Türkmenistanyň pandemiýa aladalarynyň arasynda transport şolsanda tranzit ýük ulaglaryna girden gadançylyklaryny gowşatmak bilen ýurdun çäginden üstaşyr goňşy döwletlere geçýän ýük ulaglaryň sany köpeldi. Bu aralykda türkmen sürüjilerine täze talaplar giridildi. Sürüjiler talaplaryň daşary ýurt ýük ulaglaryna degişli däldigini belläp, özleriniň aly tutulýandygyny aýdýarlar. Bu habarlaryň arasynda türkmen prezidenti ýurdun ulag we kommunikasiýalar agentliginiň baş direktoryna üstaşyr gatnawlaryň möçörlerini mundan beýlekde arttyrmagy tawşyrdy. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Tebitden maglumat berdi. Türkmen sürüjileriniň ençemesiniň anonimlik şertinde habarçymyza aýtmagyna görä, ýurdun çäginden üstaşyr goňşy döwletlere geçýän ýük ulaglaryň sany sentyabr aýy bilen deňişdirilende 5 esse çemesi artdy. Häzirki wagt Türk, Özbek, Kyrgyz, Täjik, Azerbaýjan ýük ulaglary ýurdun çäginden hiç hili pätkelçiliksiz geçip, üçünji ýurtlara aşýarlar. Olar esasan ýurdun gündorundaky Farap gümrükhanasyndan Özbekistan tarapyna ýa-da Aňyrdan bu tarapa geçýärler. Ulaglaryň sany geçen aý bilen deňişdirilende judaken. Dip efirde atlandyrylmasızlygyny soran Lewaply sürüji aýtdy. Habarçymyz ýurdun çäginden üstaşyr goňşy döwletlere geçýän ýük ulaglaryň köpelmegi bilen öňden hem çäklendirilýän yerli sürüjilere goşmaça talaplaryň girdilendigini hem habar berýär. Yerli ýük ulag sürüjilerine ýurdun çäginden çykmaga hinidem ruhsat berilmeýär. Olar ýüklü Türkiýe Farap gümrük nokadyna çenli eltip, ol ýerde onu Özbek sürüjilerine gowşurýarlar. Mundan başga da olar Farap gümrükhanasyna gönü baryp bilmeýärler. Olordan ilki täze Akbadaryň awtodurulgasynda nowata durmak talap edilýär. Adatça 4 gün diýlende nowat ýetýär we olary ýörite fiş berilýär. Onda awtotirkeň nomeri Akbadardan Uran sagydy ýazylýar. Ýük sürüjileri diňe şu fiş bilen Amyderiýanyň köprüsinden geçip Farap gümrükhanasyna baryp bilýärler diýip marly sürüji anonimlik şertinde aýtdy. Onuň sözlerine görä yerli ulag sürüjileri bu ýerde de ýene 2-3 gün garaşmaly bolýarlar. Şeýlelikde olar 7 gün diýlende Farap alat serhet geçelgesine barýarlar. Bu talap daşary ýurt ýük ulaglaryna degişli däl. Ýurdun beýleki tebitlerinden gelen daşary ýurt ýük ulaglary bir-iki günüň dowamında Farap gümrükhanasynyň geçýärler. Bize öz ýurdumyzda da deňlik ýok. Bu işimizde käte daşaýan önümlerimiziň hiline de täsir ýetirýär. Dip Lewaply sürüji belledi. Habarçymyz bu talap sebäpli häzirki wagtda Akbadarda her gün 400den gowrak yerli ýük ulagyň nowata durýandygyny hem habar berýär. Azatlyga ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada Türkmen Awtolawlary Agentliginden şeýlede Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň ýanyndaky Ulag we Kommunikasiýalar Agentliginden kommentariýa ýa düşündürüş almak başartmady. Türkmen sürüjileri deňsizlikden, özleriniň aly tutulmagyndan we uly nowatlardan şikaýet edýän mahaly Türkmen prezidenti Serdar Berdimuhammedow Ulag we Kommunikasiýalar Agentliginiň baş direktoryna üstaşyr gatnawlaryň möçörlerini mundan beýlekde arttyrmak we çäklerini giňeltmegi tawşyrdy. Türkmen Döwlet Habarlary Agentliginiň maglumatynda Türkmen lideriniň 16 oktýabrda geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisinde beren bu tawşyrygynyň jikmejikleri aýdyňlaşdyrylmaýar. Pandemiýanyň başyndan bäri ýurdun çäginde wirusyň ýokdugyny öňe sürýän türkmen häkimetleri 1 iýundan başlap daşary ýurt ýük ulaglarynyň ýurdun çäginden tranzit geçmegine ygtyýar berdiler. Şonda ýük ulaglary bilen ýol polisiýasynyň hereket etjekdigi, şeýlede ýoluň ugry boýunça ulaglaryň durmagyna we sürüjileriň ondan çykmagyna ruhsat berilmejekdigi bellenipdi. Lewap vilayatynyň dolandyrys merkezi Türkmen awatda retmiýetler daşary ýurtlarda, hususan da Russiýada öndürilen spirtli içkileriň dukan tekçilerinden aýrylmagyny talap edýärler. Yerli ilat hiltaýdan yerli alkogol önümlerinden has gowudyg aýdylýan bu içkileriň eýýäm gara bazarynyň hem emele gelendigini belleýärler. Bugünler Türkmenawatda polisiýa dükandary aýlanyp daşary ýurtlarda öndürilen alkogol içkilerini eletalýar. Olar esasan hem Russiýada öndürilen araklary gözleýärler. Polisiýa bu hereketine diňe bulary satmak bolanok diýip düşündürüş berýär we araklary ýanlary bilen alyp gidýär. Olar aragyň gerek bolsa polisiýa bölümine gelde al diýärler. Emma ol ýerde goşmaça azar berilmeginden, jerime töledilmeginden howatyr edip köpler barmaýarlar. Dip Türkmenawatly töwdügärleriň biri anonimlik şertinde 19 oktýabrda gurrun berdi. Ol bahasynyň tas 2 hisse gymmatdygyny hem garamazdan yerli ilatyň daşary ýurtlarda öndürilen spirtli içkileri satyn almaga ýykyn edýändiklerini hem belledi. Yerli öndürilen onlarça arak satylyp dur, emma olaryň hili degişlilikde yaramaz, olaryň içimi gowdal. Şeýlede ertesi gün kellägri ýaly oňoýsuz täsirleri bar. Dip söhbetdeşimiz sözüne goşdy.
Ýokarda hem bellenilse ýaly yerli ritmiýiller soňky günlerden bäri daşary ýurt alkogol içkilerine garşy geçirilen reýtleriň sebäplerini düşündirmeýärler we bu gadagynlygy ýurtda adatça bolşy ýaly diňe dil üstü bilen beýan edýärler. Azatlyň yerli suwda idaralaryndan seýlede häkimliklerden bu barada düşündürse almak tynançyklary hem netije bermedi. Bu ağırlıkta Türkmen häkimetleriniň beýleki haritler hyzmatlary garşy emeli çäklendirmeleri girizmeginde hem bolşy ýaly Türkmen awatda daşary ýurt spirtli içkileriniň eýýäm gara bazary hem döredi. Rus aragyny dukan tekçeleriniň aşagyndan satyn alsa bolar. Onuň bahasy elbetde öňküsünden hem ýokurlandy. Yarım litrlik arak 90 manatdan başlanyp 400 manada çenli ýetýär. Emma munyň üçin ynamdar söwdegäri tapmaly. Daşary ýurt alkogol içkisiniň gerekdigini aýtsaň, ol 10-15 minutdan getirip berýär. Görnüşinden olar bulary ulaglarynyň içinde saklaýarlar. Diýip Türkmen awatly ýaşaýjylaryň biri gurrun berdi. Türkmenistanda ulu bayramçylyklara gabat, seýlede salyk aýynyň dowamında alkogol önümleriniň satywy gözürtüle çäklendirilýär, hatda gadagan edilýär. Emma Türkmen häkimetleriniň lewapdaky daşary ýurt spirtli içkilerine garşy soňky reýdiniň sebäplerini häzirlikçe resmi we näresmi ýagdaýda anyklamak başartmady. Türkmen häkimetleri bu soňky çäklendirmelerini kommentirlemeýärler. Döwlet mediýasy hem bu barada habar bermeýär. Ýatdatsak 2018-nji ýylyň aýagynda Türkmenistanda alkogoluň ziýany täsiriniň öňüne almak hakynda kanun kabul edildi. Resmi maglumatda bellenmegine görä, bu dokumentde alkogoluň öndürilmeginiň, dolanşygynyň çäklendirilmegi, mahabatynyň düzgünleşdirilmegi ýaly çäreleriň toplumy kesgitlenýär. Munyň netijesinde ýurtda alkogol önümleriniň salgydy hem galdyryldy. Bu kanunyň izi bilen ýurduň durly künjeklerinde alkogol önümleriniň suwdasynyň togtudylmagy ýaly ýagdaýlar hem ýygzamlaşdy. Türkmenistanda häkimetler tagdyn durmuşyň propagandasyna döwlet derejesinde üns berilýändigini aýdýarlar. Galyp ertede Türkmen hökümeti 2025-nji ýyly çelini ýurdy çilimden doly azat etmegi göz öňünde tutýandygyny aýdýar. Emma munyň çäginde geçirilen çäreler aglaba ýagdaýda diňe gadagyn ediji düzgünler bilen çäklenýär we azatlyň söhbetdeşleriniň sözlerine görä adamlary yaramaz indiklerden ýüze vurmak üçin maslahat beriji profilaktiki çäreleri geçirilmeýär, alternatiwa hudurlanmaýär. Türkiýanyň Kocaeli welaýatynda işden çykarylan Türkmenistanyň bir raýaty öňkü başlygyny sapança bilen atyp öldürdi. Türk polisiýasy wakanyň bolan ýerinden gaçyp giden türkmen raýatyny bir binanyň üçeginde tutsak etdi. Bu barada Türkiýanyň medeniýet serişdeleri habar berýär. Haberler.com neşriniň 18-nji oktýabrda çap eden habaryna görä, Kocaeli'niň Gebze etrafyndaky galındylary gaýtadan işleýän deshanyň eýesi Servet Temurtaş iş ýerinde işleýän Türkmen raýatyny bir hepde öň işden çykarýar. Habarda Türkmen raýatynyň adynyň we familiýasynyň diňe baş harplary aýan edilip, İY diýilip adlandyrylýar. Geçen ýekşenbe güni ýerden iş ýerine gelen Türkmen raýaty öňkü başlygy Servet Temurtaşa ýaragly hüjüm etdi. Hüjümüň netijesinde bedenine köp sanly ok degip agyr yaralanan Temurtaş Istanbuldaky keselhana ýerleşdirildi. Ähli saglyk bejergilerine garamazdan Temurtaş aradan çykdy. Diýilip habarda bellenýär. Türkiýanyň polisiýasy tarapyndan bir binanyň üçeginde tutulan türkmen raýatynyň wakada ulanan sapançasy hem ele salyndy. Türk medeniýetinde waka barada derňew işiniň dowam edýändigi aýdylýar. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň we giň ýaýran işsizligiň arasynda ýurt raýatlary tarapyndan okuw we iş üçin iň köp ýykyn edilýän ýurtlaryň biri hasaplanýan Türkiýede Türk häkimetleriniň 6-njy oktýabrdaky maglumatyna görä 221 müňden gowrak Türkmenistanly kanuny ruhsat bilen ýaşaýar. Ýöne garaşsyz çeşmeler Türkiýedäki türkmenleriň umumy sanynyň resmi sanlardan ençeme esse köpdigini çaklaýarlar. Türkmen häkimetleri Türkiýede okuyan we ýaşaýan türkmenistanlylaryň sany, şeýlede olar barada Türk medeniýetinde ýyl-ýyldan çykan habarlar barada maglumat bermeýärler. Bu barada resmi medeniýet hem dymýar. Ýöne geçen aý Türkmen hökümeti käbir türk media serişdeleri tarapyndan belki dünýäde birinji gedek bolýan ýagdaý diýilip häsiýetlendirilen haýyşy bilen
Türkiýanyň häkimetlerine ýüzlendi. 3-nji sentýabrda Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi beýanat çap edip, Aşgabatyň Ankaradan türkmen raýatlary üçin wagtlaýyn esasda dürli görnüşli wiza düzgüniniň girdilmegini sorandygyny habar berdi. Aradan 10 gün geçen soň Ankara Türkmenistanlylar üçin ozaldan bar bolan 30 günlük wizasyz syýahat düzgünini ýatyrdy. Türk prezidenti Recep Tayyip Erdoğan bu baradaky karara 13-nji sentýabrda gol çekdi. Türkmen Daşary işler ministrligi bu ädimini Türkmenistanyň raýatlarynyň Türkiýe Respublikasynda bolmaklary bilen bagly düzgünleri kämilleşdirmek we ulgamlaýyn esasda alyp barmak maksady bilen diýip esaslandyrdy. Ýöne azatlyk bilen söhbetdeş bolan synçylar bu ädimi Türkmenistanyň öz raýatlarynyň halkara hereketini mundan beýlek hem çäklendirmek synanşygy diýip häsiýetlendirdiler.